Türkmen polisiýet üçin maska rejimi näbellendiriýä çaýarmak we jerime almak weçerimet almak plan artdyryldy. Hususan da ýurdun gündogar welaýetleri babty erli polisiýa maskalaryň ýoklugy üçin günde 30 sany jerime töletmeli. Livav vilayetinin bir <laughs> neçe etrafında polisiye işgärleri indi her gün maska takınmadık 30 adamı saklamalı ve cerime törötmeli. Muna adatlığın yerli havarçıları polisiye işgärlerine salgılanıp 27. nayavırda havar verdi. Türkmenistan'ın erkli cemiyetçilik yerlerinde uloglarda, edaralarda ve karkhanelarda maska giyime kökmanıdır. Xabarçılarımızın söhürlerine göre hadırık vaktta Farab dergana etraplarında erleşen bir neçe şeherçede ve ovada jeymeler ilati köpçüklülerini tölediler. Regionun saglygy taqliş resmileri yerli mekteplerde barla geçireerler. Okuwçyların arasinda maska se bolmadıklarını yüze çıqqan halatında mektebin administratsiyasına jerime salynar. Könelşin maskalar üçin jerimeler hem köpöldi. Köpler maddi kynçylyklary sebäpli medisina maskalaryny köp kede kullanýarlar. Jerime sanyny köpeltmek barada buýrugyň taýyk gaçan berilendigini anyklap bolmady. Kanun goýrugy edaralaryň we regional häkimliklerin wekilleri resmi düşündürüş bermeýärler. Ozalar adatlygyny beýleki welaýetlerdäki habarçylary ýa-da tarapyndan maska rejiminiň berdaýdylyşyna gödökçülügiň güýçlenmegini fonunda

ol darganati etravinin oğularinin birinde, öz kərinde, yerinde isliyarka maskasiz tutulubdir oya palitsiya gidilibdir. Onga bir yuz manat jirimi salindi, o birin yashizaki düzgun bozulun xalatinda jirimi moktarinin köpöl ciktigi duydurldi. Jirimi salindan yashaychilarin söllirini ore, palitsiya olar da jirimi chin pulung olmadik xalatinda düzgun bozonlori, düzadush ishlarina khususande edaralari avatlamak ve renklamak yali ishlari qatnaştiriar. Munnan bashkada yerli yashaychilar palitsiya ishkar iş ýerlerinin maska düzgünni bozandyry öz hususy hojalyklaryndan işledýänligini aýdýarlar. Öňkäýlerde puly bolmadyk maskasyzlar paxta ýygyma uradylýardy. Октябрь айының ахирин дашхават течеришлер министерлиги регионал ве шехер полиция бөлімлернің еолуаштылар улан егінақ кечіріп, шонда чықаран карарында хер бір полиция ешарынан маска дізгунны бозонлары хер гун адыннан бир жереме салмағы талып едепті. Шондан вәрі маска геймек дізгунны бозонлы учин ила атқаты идарлыняр. Көчелерді улағларды идараларды o мектеплерді рейтлер тутуш юр туынчы жеремелер талыняр. Белекі карантин чарелері хемгі үшлендірлі. Mundan başga da maska rejiminiň berja edilşine gözegçiler jaýlaryň howlularynda we beýleki köp adamly ýerlerde maskasyzlary ýygyny ýarlar. Polisiýa şäherlerinden başga da bürjeýe de imamlar we ýaşullar maskalaryň geýilmegine gözegçilik işlerine çekilýärler. Aşgabatda maska rejimin berja edilmegine gözegçilik ýetäýän polisiýa işgärleri we herbe uniwersitetleriniň kursantlary tarapyndan amalaşyrylýar. Türkmenawatda reýetler Hekimligin polisiyanın ve sanitari epidemiologi gulluğunun işgarlarının ibarat yöriyeti toporlar tarafından geçirliyar. Marada polisi işgarlar bilen bir toporun düzümünde devlet işgarları hem mektip moğulimleri bile hereket ediyarlar. Yordun beylikü velayetlerinde hem cerimelerin sani köpöldü eşyunlar marinin ulu yollarında hem köçelöründe haftolog sürücüler ve piyadalar tarafından maskaların doğru dakılmağına gözaukçülük etmeyi üçin bir etmeyi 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 düşen etmeyi etmeyi hem 20 manat möçberinde jerime salynýar. 26-njy noýabrda Marda Kawar Çymyň habar berişi ýaly ulaglarda maska täze adamlaryň bolmadyk ýagdaýynda da polisiýa dürli bahanalar bilen jerime töretmek üçin beýleki düzgün bozmalary tapýar. Bellemeli ýere global koronawirus pandemiýasynyň başynda Türkmenistanyň ilatyna uzak wagtlap maska dakynmak dermanhanalary bolsa maskalary satmak gadagyn edilipdi. Ýurt ilatyna maska dakynanlyk üçin jerime salynypdy. Jemgyýetçilik ýerlerinde maska dakynmak talaby bütün dünýä Sağlyk Guramasynyň koronawirus boýunça missiýasynyň ýurt edilen sapary wagtynda gerdilipdi. Şonda halkara bilermenleri Türkmenistana ýurtda koronawirus bar ýaly hereket etmegi maslahat berdi. Koronawirusa garşy berk çäreleri durmuşa geçirýän Türkmenistanyň ýolbaşçylary ýurdun çägende COVID-19-nyň ýokdugyny öňe sürmegi dowam etdirýärler we muny ýurt üçin uly üstünlük diýip adlandyrýarlar. Türkmen avatı köçülörü tədəil bedəvlər atılıp başlanı artı üçün büdcəçilərdən pul toplanyar. Tədəil bayramçılıqı qoloylayan pırsatı şugunlər levatı ona tayarlıq işləri badalyar. Həkimiyyətlər edara kərxanalardan tədəil arçasını satın almağı talap ediyərlər. Edara kərxanalar arça satın almağı üçün həm de onu dürlü ışıqlar və oyuncaqlar bilen bedəmə üçün Her işgärdin 20-30 mana töwrewini pul toplayar. Bu barada da Türk radiosynyň habarçysy habar berýär. Ol şu günler Türkmenabatda ähli edara karhanalaryň öňüne täze ilarçylaryň gurnalyp başlananyny habar berýär. Vilayatyň baş arçysy Türkmenabatda ruhiýet köşkünüň öňüne oturdylýar. Yerli ýaşajylar bedegi işler üçin pensiýa we köşkün ýerleşýän köçetiniň baglananyny aýdýarlar. 26-njy noýabrda polisiýanyň ýogrugyda güýçli gurluwy awtopatrullar bir taraf Türkmenistan köçesini petiklediler diýip bir ýaşajy awatdyň gurrun berdi. Türkmen awadyň şäher ýaşaklandyryş müdirliginiň işgärleri köçäniň ugruna kiýagtylyk tütünlerini täzeýil ýagtylyk bedewlerini atýar. Türkmen awadyň bir taraf Türkmenistan şäherleriniň ugruna kiýagtylyk tütünlerini täzeýil ýagtylyk bedewlerini bir yaşaycı.

Tədil bedəvlər üçün levabda edara kərxanaların işgərlərinin bu yıl 20-30 manat çöpbün yər. Azadlıq radiyosunun bilen bilən gürrungdəş yerli yaşayıcılar büccət işgərlərinin toplun yan pullurun oları qoşmaca çıqtacı bolyan onay diyarlar. Finçilər bayramçılıq çərələrinin gözü çünü geçirliyənliyini, oların adamların şaatlıq şovuqunna qoşant qoşmayanlığını Bir yerli büccət işgər azadlıqın xavarçı bilen gürrungdəşlükdə türkmen avadın bir taraf türkmen san köçəsini alınıb parlayan bedəgi işlərini günü täze ýyl günü köçäniň ugruny geçirilmegi planlaşdyrylýan köpçülük çäreleri bilen düşündirdi. Onuň sözlerine görä Türkmenabadyň esasy köçäsiniň ugruny 2014-nji ýyldan bäri her ýyl mekdeb okuwçylarynyň we büdjet işgärläriniň gatnaşdyrylmagyny ýörüş geçirilýär we ýörüş baş arçanyň çyrylarynyň ýakylmagy bilen tamamlanýar. Habarçy bilen gurrungdaş bolan yerli ýaşaýjylar her ýyl ruhiýet köşkünüň öňüne baş arçanyň oturdylmagyny özlerinin bir parça rayanlıklarını, tazil gizet hakimiyetlerin arçanın tövüleğini garavullayanlığını, onun koloyuna adamların barmağına ruhsat vermeyenliklerini aydiyarlar. Tazil gizet arçanın iki kilometr yanına barp bulmayar. Sebabı şol gün devlet televidiniyesinde baş gün efirde tölü köprü kurnolyar. Polisi işgarlar iki kilometre uzaktan izine kovyarlar deyip bir yaşayıcı gurrun Bu yıl dünya halkları tazi 2021. yıla koronavirus pandemiyy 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 Sağlık ekspertleri virusun yaramağının öngün, alma öngün almağı için köpçülük çarelerinden çetli durmağı mastavat veriyerler. Turkmenistan'ı koronavirusun öngün almağı gönüktürlüğün çayaklendirmelerin çayaklendirme İçerki demir yol ve avtobus hatna olan 2021 yılın birinci yanvarın içeni uzaldıldı. Yöne şu bağda içeni devlet kurama köpçülük çarelerinin köpeti, açılış davaraları ve beylekler üzerindeki davam ediyar. <laughs> 26-nji noýabrda Türkmenistanyň Daýhan Bank, Döwlet we Sinaat Paýdarlary Täjirçilik Banklarynyň Mary şäherineki idaralaryna baryp, bank kartlarynyň haýlyklaryny natlaşdyrmak isleýän adamlaryň 10 çosa çysa içeri goýu berilmedi. Olaryň ellerinde öz zehmet haklaryny 26-nji noýabrda natlaşdyryp barada banklar tarapyndan berlen talonlaryň bardygyna garamazdan bank iş ýerleri pulun puluny berilmejekdigini aýtdylar. Adalatlyk radiosynyň Mary welaýatyna bank habarçısının tasdiklamagyna adamlar bankomatlardan pul naqtlaşdyrmak üçin ilki bank tarapyndan berilen talon arkaly belli belleýär. Talonyň ýüzünde onuň eýesiniň bankomatlardan pul naqtlaşdyrmaly wagty ýazylýar. Ýöne 26-njy noýabrda wagt berilen adamlar talonlary bilen agdalyan banklaryň öňüne baranlarynda olar derwededen içeri koyu berilmedi. Senaat bankyň öňündäki adamlar 30-dan geçende bir bank işgäri daşary çykyp adamlara bankamatlarda pul lund bardygyny onun 3 4 ay bäri zähmet haklaryny hiç hili naýtlaşdyryp bilmeýän raýatlary beriljekdigini ma'lum etdi. Şeýle dol talonna adamlara öýlerine gitmegi we indiki hepde banka gelip görmegi hem tawşyrdy. Banki şeýäriniň bu bildirişi mundan bir hepde odal nova tödürip talon alan adamlarda nähililikler döreddi. Adamlaryň ençemese habarçymyzyň tassyklamagyna görä, eger pul bar bolsa onda biz näme düşünip bilämi dök. Näme düşün indiki hepde gelmeli dip baýagışdy. ýaşaýarlar. Adamlar indi hökümet bizi aldamagyny haçan goýarka. Biz nowa tödürip talon alýarys, soňra elimiz talonny ýene nowa tödürýäris. Sizem indi kepde gelin diýersiňiz. Biz indi kepde ýene nowa tudurup talon almaly bolýarys. Menem edil sizin kiýaly çağa ekleýärin. Men sizden garz pul sorap gelemok. Menim dawan adawym beriň diýip öz nägileligini beýan etdiler diýip vaka şahyat bolan marly ýaşajylaryň biri anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Şonun soň iş iş bank işgäri içeri girýär we 3 tany polisiýa işgäri çykyp bankyň derwedesiniň öňündäki adamlary dargy diýär. Adamlaryň käbiri habarçymyň sözlerine görä bank kartlaryna kapullaryny ýanyň çuýan beketlerde nagtlaşdyrma mejbur boldular. Bu hyzmat üçin nagtlaşdyrýan pulumyň 10%ny töledim. Mysal üçin men 1000 manat nagtlaşdyrdym. Ýanyň çuýan bekediň işgäri onuň 100 manatyny özüne alyp galdy. Maňa 900 manat berdi. Alaşdy şu suldan peýdalanmaly bolýar, sewä we 2 aýdan gowrak wagt bäri aýlymyny atlastyryp bilmeýärin diýip marly ýaşaýyjy aýtdy. Belläp geçlik adatlyň hawarçylary ýany çuýan beketleriň we käbir hususy dukanlaryň bank kartlaryna ki pulyny aýtlaşdyryp ve we munyň üçin naqtlaşdyrylan ferişdäniň belli bir möçörini alyp galyandygy barada munun öň en çemegede habar beripdiler. Adatlyk radiosu baýdylanlar barada Türkmenistanyň Daihan banky döwlet we Sinaat paýdarlar täjirçilik banklarynyň Mary şäherindäki edaralarynyň kommentary alyp bilmedi. Türkmenistanda indi 3 ýyldan gowrak wagt bäri iqtisady çylyklar dowam edýän mahalla yewrdun bankomatlarynda nakit ýetmezçiligi we munun bilen bagly olaryň öňünde aýadamlaryň uly nowatlary saklanyp galýary birnäçe hepdelap ýa aýlap bankomatlaryň öňüne gatnaýan käbir ýaşajyklar ençime sagatlap dikayak üstünde nowat durýandygyna garamazdan zehmet pensiýa talap haklaryny we kömek pullaryny nakitläşdirip bilmeýärler bankomatlaryň köplenç boşdygy ýa-da onda köp işleriň nowat duran adamlaryň ählisine ýetmeýändig sebäbi sebäpli nowatlarda dawa jenjeller, adamlaryň şikestlenme bilen bagly ýagdaýlar hem ýyl-ýyldan ýüze çykýar. Geçen aý Türkmen banklary nowatlary tertipleşdirmek maksatly bankamatlaryň öňünde nowa tudurmak üçin talon almak düzgünini giýirdiler. Ýöne nowa tudurup talon alan adamlar hem bank işçileri tarapyndan sanawda atlarynyň ýokdy aýdylyp ýa-da beýleki bahanalar sebäpli köplenç pullaryny naqtlaşdyryp bilmeýärler. Yurt häkimetleri iqtisady kynçylyklara şol bankamatlarda pul yetmezçiliği yağlı meselleri, açaçan boyun almayar ve bu arada resmi düşündürüş hem verme yer.